Dostogony Qırgyz Respublikasynyň gelen mihmanlaryň bu saparynyň geçen aýda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Merkezi Aziýadaky goňşy respublikalara amala aşyran dostlukly saparlarynyň dowamyny Qırgyz Respublikasynyň prezidenti bilen birlikde atnaşan çäreleriniň birini öňe süren başlangyjynyň gollanyp iş ýüzünde durmuşa geçirilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Ine bu bolmasa Qırgyz wekiliýeti arkadaş geldi. Qırgızstany wekiliýetiň täze şeger bilen tanışlygynyň ilkinji başlanan ýeri Awanna ifadany halkara açylyk akademiýasy boldy. Bu ýerde mihmanlara akademiýa we onda döredilen şertlerden mümkinçilikler barada gurrun berli. Akademiyede ady rowayaty bolan ahaltaka bedewlerini ýetişdirmekde we seýislemekde halkymyzyň gadymdan gelýän köp asyrlyk diýiplerini dowam etdirjek. Täze taryhy ýamda pudugy ösdürmäge, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmaga, ganatly bedewleriň şan şöhratyny artdyrmaga münasip goşunt goşak açylyk ulgamyna ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanýar. Mihmanlar akademiýanyň guruluşyna onda bilim alyp, tejribeleri geçmek arkaly uswatlygy elanmak üçin döredilen şertlere hemde tehnologik üpçünçiligi ýokary baha berdiler. Soňra Qırgyz Respublikasynyň gelen wekilçilikli topar arkadaş şegeriniň görügli adamlaky döwlet açylyk sirkine geldi. Onuň binägärlik guruluşynyň daş keşfi mihmanlarda uly täsirler döretdi. Görügli adamlaky döwlet açylyk sirki täze şegeriň ajaýyplyklarynyň biridir. Qırgızstany hyzmatdaşlaryň tanışlygynyň esasy ünsü çeken pursatlary bolsa, elbetde bu ýerde olary galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň çykyşlarynyň görkezilmeginden ibaret boldy. Belençe ýaly türkmen we qırgyz dogany halklaryny köp asyrlyk taryhyň we ruhy kökleriň umumylygy, diliň we medeni däpleriň meňdeşligi baglanşdyrýar. Şunun bilen baglanykda dostlukly ýurtlaryň arasyndaky öýdary behbetli köp ogurly döwletara hyzmatdaşlykda antanperwer gatnaşyklara möhüm ornuň degişçiligini bellemek gerek. Qırgızstany mihmanlaryň häzirki saparym şol gatnaşyklary ösdürmek ugrundaky tagallalaryň biridir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdaryň tagallalaryny netijesinde ýurdumyzda gadym açylyk sungatyny täzeden dikeltmek we ösdürmek boýunça maksada önükdirilen işler anyp barlýar. Biziň döwrümizde ihlasly seýisler beýik ata-babalarymyzyň iň öňe däplerini dowam edip, diňsiz taýsyz tohum atlarynyň arasalaryny saklamak, beden guruluşyny kämilleşdirmek hemde gözelligiň we ajaýyplygyň nüfusy hukmunda ikrar edilen ahaltaka bedewleriniň saýlama tokumlarynyň başdan artdyrmak boýunça işleri amala aşyrýarlar. Qırgyz Respublikasynyň gelen wekiliýetiň agdalary galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň uswa turgunlarynyň çykyşlaryna ýokary baha berip, Türkmenistanyň açylyk bodugynyň hemde milli açylyk sportunyň ösdürülmegine döwlet derejesinde ören möhüm ähmiýet berilýänine göz ýetirenliklerini aýtdylar. Hemde arkadaş şegerine gurulan bu ajaýyp disgalar olarda öpçün edilen şertlerden tanışmaga şeýlede galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň uswatlarynyň çykyşlaryna tomuş etmäge döredilen mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdaryň tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýlede ýurdumyzda saparda bolýan Qırgyz Respublikasynyň wekiliýetiniň ýurdumyzyň değişli düzümlerine duşlar boldy. Olaryň dowamyna değişli ugurlar boýunça öýdary gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek geljeki ugurlary ara maslahatlaşyldy. Belençe ýaly ýurdumyzda Sowetiň döwletleri bilen dörli ugurlar boýunça ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykdy. Şunda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek boýunça öňe süren başlangyçlarynyň hormatly prezidentimiň parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde gatnaşyklaryň görnüşleri we derejesi artdy. Şeýlede duşgatnyjlar türkmen topragyna mihman soýarlyk we meýleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçlyk derejesiniň öpçün edileni üçin hormatly prezidentimiz we Gahrman Arkadamyň hoşallyk bildirdiler. Belençe ýaly türkmen atlary özüniň owadanlygy, syrdamlygy we ýyndamlygy bilen dünýäde uly şöhrata eýe boldy. Häzirki döwürde asarlar aşyp gelýän milli atçylyk sungatynyň ösdürilýäni baradaýdylar. Şunda galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň halkara giňişliginde gazanýan üstünliklerine möhüm orun degişirler. Munyň özi ahaltaka bedewleriniň köp taraply häsiýeti eýdiginiň, olaryň atçylyk sportunyň durly görnüşleri boýunça beýik giňişleri gazanýanlyklarynyň nowatdaky beýanydyr.
Soňra Köpek Dağıň etegindäki gözel künjekde ýerleşýän halkara ahalteka atçylyk sport toplumyna Qırgız artistlarynyň ýerine ýetirmeklerine milli Qırgız at üstündäki oýunlaryň görkezilişi boldy. Umuman, bu ýerde ýaýlananylan görkezme çykyşlar iki ýurdun arasynda medeniýet we sungat ulgamyny goşýaly atçylyk sportuny hemde milli däpler ösdürmekde gatnaşyklary işçileşdirmäge giň ýol açýanyny görkezdi.